Assalamu alaikum aziz izleyiciler. Assalamu alaikum Sapara Aydın. Salam, Evet, salam kemine aydın. Kovumuzunuz aleyküm selam. iyileşti. Aleyküm selam. Selamun aleykümler. Wa alaikum Salam Sapara Kemine. Vatandaşlar selam. Buyur kemine. Sapara ine bugün döredicilik okuyunu diktatörün hizmetinde ulanyanlar meselesi sebebi cemiyeti katı negatif tesirde koyan ya da nemedi umutsuz nemede çaresiz koyan nemelerden katlaklardan biri yine bu katlak nemeleri diye ondan sonra Təzə Türkmenistan'da nəmələr bolacaq bunlara. Və bir sanmı sağlam görkəzər yersə hazır arasında. Şu arada bir gururun edələ. Yine arkada deyip halkın haramda diýən bunlar arkada deyip çıkış edən adamlar var yine yurdun içinde de var, yurdun dışında da var. Onların bir giden at kazanan artist olup görürler. Nemeden Qurbanuldan bir zatlar alýarlar, özü şahadatnama ýalyp bir zat. Kimin derdine ýaraya bilemek. Yani şu adyna şahadatnama çıkarılan adamların hemmejesi nähili o sonra ediljeğinden entek belki habarlaram yoktur. Ya inanmam bilýän däldir. Ya da gözleri yapılı garanqlygyň içinde gezip gören ýalyp bir ýagdaý bolmakam mümkin bularyň hemesinde. İnşaların edýän işleri ve olaryň ykbaly barada gurrun edele. Kemine mümkün mü Sapara? Buyur aydın. Sol indi döredicilik adamlar deydin da aslında döredicilik adamları yöne men fikir edemek olar edýän işini bilýänliklerini. Yankı aydalı goşku yazýar ya da aydıma aýtýarlar yöne şonun näme etýändigini, işin esasyny nämedigini bilen oklarymyz alyp gününe. Aydalı şu günkü teknologiýa bilen dünýä aňyr ucundaky bir ýere atom bomba uradyp bolýar, bir knopka basyp şonu basan adam bilmese edýän işiniň netijesini ol arkaýyn basyp bilýär knopka. Ýöne ýanynda bolsa şol edip bilen okşa taýda çağalar öljek. Bir topar adam yankı yok bolýar we tebigat weýran edýär şol zat. Ýöne uzakdan edip bilýärler we hiç hele yankı jogapkärçiligini yenesini düşünmän edip bilýärler. O Türkmenistanda kam edil şoň ýaly sebäbi ol yalanyň içinde ulan yetişen yankı döredicilik adamlara men kimçe edýän işiniň halkyň aň düşünjesine esasanan bärde çağalar var. Yani çağda näme günah var? Ýöne onu etdirýänler hakykatdan şu çağalara oýnaýarlar. Yankı ula adamlara olary diňlänip yankı arkada deyip goşku yazan ýaşy 25-30 geçen adamlar nämedigini bilýär. Ýani asuda watanymyz ýene ýa-da şoňa meňzeş günden gülle ösýär diýerler. Ýöne ýagdaýy düşünýär. Yankı birazcık durmuş tejribesi olan adam düşünýär. Ýöne çağalar olar iň erwet täsiriň altynda galýarlar. Şol çağalaryň bu näsini alýar şol adamlar aslında. Ýöne onu bilip eden oklar onu nirden bilir. Yani menen şoň ýaly pikir edýän, ýani ýalňyşam bolup biler. Ýöne ine şolardan bizim cemiyetimizde de çağaları goraýyş ýa-da cemiyetiň özüniň şol zatlardan goranyşy hiç bir mehanizmi ýok. Şoň üçin goranyp bilen oklar şoňa aýdym aýtdy çapakdaly prezidentler öňüne çykyp çağalary goşka aýtdy. Men onu özüme maýdandym. Menem kiçik wagt arzu etdim şu Niýazyň öňüne çykyp goşka aýtdym diýip. Täze görýän zadym şol. O yankı geyinip ýene de prezidentiň öňünde goşka aýtmak, oňa zat diýip pikir edýär çaga. Ine ol döredicilik adamlaryň şoň ne derece erwet täsir edýändi. Indi men çağalar diýen watandaşlar belki çağalar näme diýip bilersiňiz. Çağalar ertirimizin garantisidir sizin. Ol nire yatsaň ýatay, wagt diýen zat var, ol iza giden ok. Bir tarapa yankı linear näme suwarda göni çyzykda dowam edýär wagt. Ertirem şu çağalar gelmeli. Şu günkü beyni ýuwulýan şu döredicilik adamlar tarapyndan başga çağalara kan polisiýa ýa beýleki basyş eden owa. Olaryň şu akylyna, dünýä garaýyşyna, özlerini gelişdirmegine şolar näme etýär? Şahsiýetiň näli şahsiýet dörejekdigine de şol döredicilik adamlary şekillendirýär. We näli şekillendirýäni özüňiz hemmäňiz bilýäňiz Türkmenistanyň mediasyna seretip görýärmeldir.
da şu hökümetin elindeki yani kanalları var. Altın asır yaşlık 3 sanı mı näme kanalı var. Şolarda görüp bolýar. Näme diýerler çağlaryň beýnine. Onam çağa göre kabul edýär. Yani yanlışdır, yenedir diýip aýdylanyp, hemişe de şo bir zat aýdylýar. Indi ýanky ertirki bizim şahsiýet diýip garaşanlarymız kimine şu günkü çağlar diýsek ertine el ýetişer. Aslında bir şahsiýetiň döremek üçin ine siz pikir etmeň, öz-özünden döreýändir diýip ýok. Sizi emele getirýän zat, yani adam edýän zat sizin alan informasiýaňyzdyr. Onu ýaşap alyp bilersiňiz, birazjyk kyndyr. Kyn diýenim wagt talap edýär. 20 ýyl, 30 ýyl ýaşasaň, ýa-ni 20 ýyl ýaşaýan adamdan 30 ýyl ýaşaýan adam has köp zady bilip bilýär we görüp ýa-ni informasiýa alyp da eşitýär, görýär. Ýene şol bir tarapdan okan kitaplaryň, goşgularyň, eşiden aýdymlaryň, ondan soň ýene şoňa meňzeşi ýa-ni oýunlar bolsun, beýlekler olan hemmesi informasiýadyr. Ve şolar näçe dürlü bolan ýagdaýynda iň soňunda sen şolardan özüňe bir zat çykaryp ertirki günen bir şahsiýet, bir öz pikiri olan bir adam döräp bilýär. Indi häzirki günde arkadagam ünslerin aýdymlary bolsun, goşgulary, beýlekleri bolsun, arkada bilen vatan sözünü bile ulanylýandyr. Indi çağa ertirki gün vatan diýen wagty şoň kellesinde arkada olam kim prezident. Yani şoň ýaly bir surat çizip berýärler. Şoň olaryň garşysynda ine şol çağalaryň garşysynda häzir ertirine saparaga baryp da arkadagyna ya prezidentiň şoň ýaly ýalňyş zat etdiýse saparaga sen vatan dönügi diýerler. Näme üçin? Sebäbi olar üçin arkadagy vatandyr. Prezident vatandyr olar üçin. Yani siz näme prezidentiniz vatanınız olar ýaly wujud näme ýa-ni bedeninde ýaşaýan mikrop monda siz. Näde bu vatanınız bolup bilýär bir adam. Ýöne ol bolup bilýär, haçan bolup bilýär ine çağalykdan, goşgularyňda, aýdymlaryňda, hatda sapaklarda, mekteplerde muallimler hem şoň ýaly sapak berýär sebäbi olaryň berip biljek düşünjesi şol sebäbi olara da öwredilen düşünje şol. Ine oň netijesinde näme bolýar? Vatan sözem arkadaga gelip çykýar. Halk sözem hatda. Halk vatan beýik türkmenbaşy. Ine ýadyňyzdan çykarmaň, o zatlar ýöne edilen okul. Elbette gowy söz ýaly bolup görünýär. Halk vatan türkmenbaşy diýmek ýöne näme üçin şol üçüsü bir ýerde ulanylýar. Sebäbi soň ýuwaş-ýuwaşdan özem 1000 sapar, 10.000 sapar çağalan, ýa-ni 1-nji klasdan başlap hatda çağalar bagyndan başlap şol okuw gutarýança 10-njy klas gutarýança şol sözler bilen ulalýarlar. Ondan soň ertirki gün şol adam vatan diýeninde türkmenbaşy diýjek. Ýani türkmenbaşy bilen baglanşdyrýar şonu, watany. Halkam türkmenbaşy bilen baglanşdyrýar. Sebäbi 10.000 sapar o sözü eşit bol. Inanmasaň bu zatlara men ine täze okuw gutaranlara, ýenelere sözlem gurup berdiýän Türkmenistan hakynda sözlem gurýar. Bir sözlemiň içinde hökmany suratda vatan sözü we arkada sözü bardyr ýazýan sözlemlerinde. Ine bu döredicilik işlerinin edýän işi, döredicilik ýa-ni Türkmenistan döredicilik adamlaryna da eger özleri bilmeýän olsa bilip koysun, şoň içinde, şol ýa-ni nesliniň içinde sizin hem çağalaryňyz var. Siz hem şo çağalaryňyza ýa-ni zatlary öwretýäňiz. Ol gaty erbet zat. Aslında şu günkü düşen ýagdaýymyzy ýa-ni sebäplerini ine şondan näme edip bolýar da ol zatlar görkez, ýani şu günkü düşen günümüz hem şol. Biz ýöne köýzada düşünmeli. Aýdyp gowy ýaşap bolmaýar. Ya da goşky ýazyp gowy ýaşap bolmaýar. Oňa durmuşda ýaşamak üçin birinciden okamaly bolýan, onu aýdyp bilersiňiz okamak näme gerek? Gaz çykaraly, gaz sataly ýa-da pul gerek, okuw gerek däl diýip bilersiňiz ýöne. Hemme zat şol okuwdan başlaýar, birinji okamakdyr. Okamak diýmek, öwrenmek diýmek işdir, hereketdir. Sebäbi işlik, okamak bir işlikdir. Dilde onu gowy düşündirýär, şoň üçin okamak ýöne köýe bir zat däldir, ýani işdir o. Hökman suratda ýani bir önümçilik ýaly bir zatdyr şol okamak. Şoň netijesinde sen edip bilýän islendik. Indi gowy ýaşamak üçin sen hem okamaly, hem aýdym aýtmaly, hem sport bolmaly, ýani sport diýende sportuň islendik görnüşi bolmaly. Türkmenistanda häzir olimpiada ýene bolýar. Türkmenistanyň adyny eşitýän ýerimiz ýok, ýa-da futbollar bolýar. Näme üçin Türkmenistanyň ady eşitilen? Beýlek sportlar var. Şo zatlar ýok bizde. Önümçiligiň bolmaly gowy ýaşamak üçin.
Sosyologiya näme düşünmeli o yaşamak için? Mektebiň olmaly, çağalar bagyň olmaly, ýoluň olmaly, tualetin kanalizasiýasy olmaly. Yani o yaşamak diýmek ol ýaşaýyş bir mene näme ýaly gözüňe getirýän? Bir şar ýaly we şoň bir tarapy ösüp bilmeýän o şar hökman suratda dürli taraplardan ulalmalydyr. Yani bulan edýän zady diňe şol beyinlerde ynandyrmak. Ýene bir beyniň näme ýeri bardyr, ol temany belki öwrenendirler, men bilemok. Eger hemme adam, ine daşda öwrendik, hemme adamyň düşünjesinde, mysal üçin toguga aydaly it diýip kabul etse hemmesi, şoňa hiç kim toguk diýip bilmeýär we şoň adam kabul edip şoň adam ýaşamaly bolýar. Türkmenistanda da bularyň maksady belki näme bolup biler. Türkmenistan ýagdaýy gaty erbet, onu nädip gizlersiň, düzeltmeli, onuň üçin hem ummasyz iş etmeli, akyl gerek. Ýöne akyl ýok. Nädip düzeldiriz? Gelin hemmeni şoňa ynandyraly diýerler. Inandyryp bilseler ýöne kemine. Ýa-ni Türkmenistan şuňky ýagdaýy dünýäde iň ösen döwlet diýip Türkmenistan içindäki hemme halky inandyryp bilse we senem çyksaň da ýok Türkmenistan gowy däl şu wagt ýagdaýy diýip aýdan watyň sen çolaň düşmany, halk düşmany bolýan. Ya olan inanan zadyna karşı bir zat aýtdy. Ve berde yankı dörediciligi işlerinin edýände bir tarapy görkezleýändir, bir söz yankı bir nämeden aýdylýar-da karşılaştyrar ýaly hiç zat ýok olan elinde. Yani sen pikirini kabul edip bilmek için olar hökman suratda men pikirimden karşı ya da men pikirimden üýtgeçik bir pikirim bolup biler diýen düşünje bolmaly, şol düşünjeden beren ok yankı. Çağalara, nämelere, 30 ýyldan beri görüp gelýän zatlarymız, eşitýän zatlarymız. Yani utanan o, men şol aýdymlaryna ýa-da goşky ýazýanlara seretýän olaram bir 5 ýaşynda ýa-da 7 ýaşynda däl, olaram ýanky 25 ýaş, 30 ýaş, ondan geçen adamlar bar. Şolar nädip utanman arkadagyny ýanky watan bilen birleşdirýär, halk bilen birleşdirýär. Ýa-da şol ikisi emmesi bir zat ýaly edip görkezýär. Utanman nädip bolýar o zatlar? Aydın hazır şu sözüň üstünde şu näme bir dinlälik gysgajak bir näme bar. Bir san mysal bar şonu görkezip ondan soň dowam edeli. O tema boýunça. Arkadağım berdi bize ak bağtı, gelip ederlerin arzulan vakti. Geleceğime nurana yolumuz yağtı, soylu mekan Türkmenistan can vatan. Gülle sen can vatan, yaşa sen arkadan Türkmenistan parakaçılığın ve anlaşmalığın vatanı. Ya şu dayda ildeşler dinledi. Maskaraçılığın o iň uç noktada. Bundan soňky maskaraçylyk o bolup bilerim bilmezmi ol eýýäm. Näme hyýal güýji de. Ondan soň peýnam nämetmek, şekillendirmek kelläňde ýöne. Menim pikirimçe iň uç noktada. Ýene utanman o arkada diýe o bir sana adam nädip arkada bolup bilýär, o bolmany haky barmy? Bu soralar okuyana ýene aýdym sapara bu taýda başga bir zat gelýärdi ýene. Täze Türkmenistan gurulan wagty şu edilen deformasiýalar var, ýani ýalňyşlyklar var. Şu ýalňyşlyklary o düzeltmek üçin ýa-da gaýtalanmazlygy üçin bir işler alınıp baryljakda, o cezalandyrma işleri ýene bir zat tökmen suratda bolar. Onu hazır şu wagtdan hem o görüp bolýar, şu zatlaryň boljagyny. Ýene o arkada diýip o adyny tutup o şoňa aýdym-aýdan adamlara o näme boljak? Bu sungat döredijilik işgärler, soň ýene ýazyjylar diýip bar, o jurnalist diýip men çykanlar bar, adyna jurnalist goýdy, o jurnalist bolýan bolsaň gel hakykatdan jurnalistlik etdiňmi, kime hyzmat etdiň, jurnalistligiň nerede ulandym diýip o soraljakdyr. Bu zadyň izi gaty çuňur, o gözlenmelidir hem o ben şahsen o şu zatlaryň o üstünde durulmagynyň tarapdary. Näme üçin diýseniz, jemgyýete
berilen bir ziyan var. Neme var? Travma var. Bu travmanı becerip bolyan taraflar var ve becerip bolmayacak taraflar var. Yine becerip bolmayacak taraflar sebäpli şu adamları kompensasiya etmeli okman suratda özünde olmalı cemiyete. Ne edip de olurlar? Kazanan pullarını ya da bundan sonki kazanacak pullarını nemesini tölerler devamlı. Şonun ýaly bir neme olmalı da bu taýda ceza olmalı ýöne täze Türkmenistan üçin o peýdaly bir ceza olmalı. Onun o janyny ýakyp bir giden hapa nemeler var da yankı ýalakyny aýdym aýdyp ýa-da öýüp berenler olaryň o janyny ýakyp täze Türkmenistanyň kazancı köpelmeye ýöne bir tarapdan o maddi serişteler gerekli. Yani şol adamlar näçe nemeler kazanandır. Bu döredijilik işgärler ine geçen nemäni gurulun etdik. Azatlyk radiosunda işläp o nädip 3-4 sanak o villa öý alyp bilýärler. Mümkinmi? Radioda oturýan o näçe ýyldan bäri radioda oturýan. Soň neme diýän? Villa alýan. Öňüm öndürýän olaýmy? Öňüm öndürýän olaýmy diýen. Öndürýän para var. Öýgurýan. Men önümü näde? Yok, önümü cahil öndürýärler. Yine önüm. Ýöne onuň pulunu kim berýär? O jahil. Cahil ulan ýanam pulunu berýär. O jahil ulan ýana pulunu diktatura berýär. O gepin gysgasy aýla öwrüýsak ýa-da bizim ine adym tutup arkaýyn aýdyp bilýänlerimiz barsa elimizde ondan hem köprek o suwutnamalar barsa biz bunu şu wagt görkezmen tarapdar däl gerek bolsa o ýuwaş böyle edip görkezip bilers. Yine alıp barýan o anti propaganda işler vardır. Yani täze Türkmenistana karşı yani şonu gurup biljek adamlara karşı anti propaganda ýöredýärler. O ine şol adamlar näme bolmaly? Yani täze Türkmenistana o ay bolýa täze Türkmenistan indi guruldy bundan soň hiç kim ziyan edip bilen ok tip ýoluna dowam edermi ýa-da ýeneden şu zatlar o orta çykyp biler ýa-da o bir neme bolmaly da görelde bolmaly. Ýa-da şu cehaletin ýa şol neme hyzmat eden cehaletin gözü gorkuzulmaly hukman suratda. Onun üçin hem o kanuny gerekli işler alınıp barylmaly. Hukman suratda alınıp barylmaly. Häzirki ýaly o göý berilmezmi kendiýen? Doğru. O şol ine täze Türkmenistanda kemine teklip aýdaýyn men sana şol kitap ýazýanlary var. Hatda Berdimuhammedow özüm kitap ýazýar. Yine şolara bir boş wagt aýryp bermeli. Goşky ýazýanna da aýdym aýtýanna da boş wagt olara hukman boş wagtyňyz bolar. Ne şu boş wagtyňyzda iň bolmanda bir sana kitap ýa-da bir sana aýdym döredip bilermikä şolar? Men bir ýöne kyza. Ýöne aýdymyňyz döreden aýdymyňyz hem hakyky ýa-da köpçüligiň isleýän zady bolsun. Ol arkada diýip ýazmak, ol aýtýan aýdymlarynda käbir ýaş aýdymçylary bar da seni söýýän diýip başlaýarlar. Seni söýýän sözlem 20 safar geçýär de 3 minutly aýdymyň içinde. Ondan bir manysy näme? Ýani näme diýjek bolýan diýip sorap bolýar-da. Dinleýänem bar, dinleýänem Türkmenden başgasy däl misal üçin ingliz dilinde bardyr. Ýani türk, araplaryň dilinde käbir aýdymlar bardyr. İtalya var, Fransa var olan aýdymlaryna seretýän dünýäniň hemmeýinde dinlenip bilýär käbir aýdymlar ol 80-nji ýylyň 90-njy ýylyň aýdymlary men tägem dinlenýär. YouTube'a girip göreň watandaşlar. Yani şoň ýaly bir önüm diýen ýa-da Yeter. şoň ýaly bir eser döredip bilýärmi şolar? Döredipseler ine diýmek döredijilik adam diýip bilersiň. Ýa-da saz ýazýanlar bardyr. Sazam bir özbekleň nämesi, beýlekleň nämesi. Hindilerin sazından birazcık ara näme boşýarlardan soňam çykyp men awa saz ýazdym. Plagiat durşunu. Ona da hiç kimem utananok, yani utanmak nämesem yok. Asla şu oğurluk diýen zat men aýtdym asa para oğurluk bizde oğru kim Türkmenistan'da? Oğurluk etmedik adam oğrudur. Hemmek şu oğru bolsa oğru bolan o ara. Hemmek şu oğru Türkmenistan'da.
Şoň üçin o taýda eger biri kimdir biri oğurluk etmese şol adam türmäge basylýar. Şol adam oğru bolýar. Bu hakykatdyr. İslendige adam onu suud edip bolýar. Aydın ine mutka ya da mutlu diýmek o Hawa. elektrik Hawa şol var. yani şu oğurluk Oğurluk şol ýöne onu indi düşündirmek birazcık wagt alır yani. sesin gitti Aydın. Aydın sesin gitti. Başlan näme jan etdiler de şoňa gitmesin. Şo indi o zatlar ýa-ni şo multun oğurluklugyny onu ine ykdysadyet näme etýänler bilýänler diýin. O birazcık ykdysadyet bilýän bolsaň multlaryň nämedigini gatgowy düşündirýär-de ykdysadyet. Yani oğurluk diýmek şol bizim dilimizde. Ine şo 6 milyon halky var bolsa Türkmenistanyň. Näçe ýyl biz oğurluk etdik vatandaşlar. Yani mut zat islendik bir zat. Gazyň bolsun, beýleki zadyň bolsun. Mut olup bilmeýän mümkin däl dünýäniň hiç bir ýerinde ýok, taryhda da bolmady şu zat. Ine taryhda pulam ýok wagty aýdaly adam iýmek üçin pul beren owa, ýöne iýmek üçin işleýär. Awa ulamaly bolýar, miwe toplamaly bolýar, işläp bir zat edinýär. Ol pul diýmek soň çykdy, ol çyksyn çykmasyn erteli belki pul ýok bolup gider, ýitip gider ýani başga bir zat çykar oruna. Ýöne islendik bir zadyň garşylygynda bir zady almak üçin sen der dökmeli diýin, bir zatlar etmeli sen, öndürmeli. Ýöne Türkmenistanda gaz, su, duz, başga näme bar? Yani şolar Elektrik onu elektrik. bu tavoy denen hyzmatlary ardan diye mut. Şo zatlary mut diýdiler. Ol aslında mut däl. Biz şol döwür şo zatlary aslında mut diýdiler, mutam ulandyk. Ine şo zatlaryň hemmesi oğurluk diýmekdir. Sebäbi pikir etýäňiz Niýaz Fotaýda oğurluk edýär, seredýär, hiç kimden ok daş döwrende. Men şoň ýaly pikir edýände. Men bir özüm onu etmeýin, beýleklerem etsin diýip hem bile oğurlaýar-da. Ana hem o ýeriň aşagynda gazy mutuna ulanar ýaly. Şu günkine biz ýaşadyk. Biz kim? Ertirki nesil bizden soramazmı şu zady? Neşe edip sarf edipdir bular diýip. Samsyk bular diýip. Berýär wagt şu wagtda çykarjak bolup, şu gady çykarjak bolup, ýa-ni walu produksiýa 31% bergi. Ol mut çykan o, ýa ele gymmat nemede çykýanlygyny şo bergiler suud edýär-de. Kıtaya näçe milyar bergi var? Kıtaya 30-32% arası. Yine vatandaşlar yine şol mut gaz diýmekdir. Yani gowy zat ýaly bolup görünýär. Bir zat arzan bolsa, bir zat mut bolsa, gowy zat ýaly bolup görünýär. Ýöne ýok. Mut zat diňe ýa-ni gapanda bolýar-da, sıçanlar üçin gapana goýulýar. O sıçanam kapanı görüp bilen ok. Görüp bilen ok ýa-da görende de o düşünen ok. Näme bir mehanizmi. Şoň üçin bar peynir durda kapanna. Yine biz emedir şoň ýaly bolduk da gazy diýdiler, mut, suwuň, duzuň mut, benziniň mut diýdiler. Hiç kim başı. Hiç kim soramady. O nädip mutuna bu zat men elime gelýär. Nädip gelýär mutuna? O turwasyny sapara şu zat bar, o turwasynyň pulu var, remontunyň pulu var, çıkarma işleýädüne näme ummaty 18 näme 17 mi 16 milyar Kıtaylara verip diyor. Şu bergimiz var. O yeni beylekleri ne yapacak? Şunu çıkarmak için verilýär. Yani razvedkasi, bureniyeti, transportirovkası, yeni gör. Onun eksploatasyası. Nerede mutlu olup bilýär? Özemiň erwet tarapy saparaýan oğurluğun. Indi oğurluk bolýar bir iş diýeli, olan bir iş, oğurlamagan bir iş diýeli. Garşysynda bir zat alýan, riskam uly, gatyly türme wasitýalar ýöne iş. Onam kabul edip bolýar, olan erwet zat däl diýin. Men oğurluk etmek ýöne näme üçin özümizden oğurlatdylar. Erwet tarapy şoda, başgasyndan hem däl. Yani başga birinden oğurlandy, başga birinden oğurlarsın. Özüňe bir bähbit bolsun. Ýöne biz de özümizden oğurladyk. Näme Aydın bağışla bolun benim goşuşayın yemeğinde o yani şu döröcülük adamlarına şu gatlaga
Sovet nemetinde ideologik front değil ya da cemiyetin düşüncesini formirava ediyen katlaktır şolar. Ne şolon öğünümü şuunki değil. 2 yıl bundan önkü şu Türkmen cemiyetinin düşüncesini yani fikir edişi, dünya arayışı şolon öğünümüdür. İçindeki taşırnak. Ya burada edin ya etmedik. Tabii abi şoluna çörük yiyen olsalar, onun cemiyetin önünde borcu vardır. Cevapkarşılığı vardır. Yani şol adamlar diktaturan dörüdün adamlar şolur. Başka adam değil. Yani korrupsiya, oğurluk neyme diye de yok. Oğurluğu dörüdünüm şolur. Tabii ahlak neme bolon da adam oğurluyor. Yani şolon şu Türkmen cemiyetinin şuna düşmesini halayık düşünmesi şu yardaydan çıkıp bolan o. Yani, halk şunu düşünmeli. Nerede gelin olsanız, şunu bilmeyen olsanız, şunu öğrenmeseniz, şunu düşünmeseniz, aklınız yetmese, size hiç kim kömek edip bilmeyen. Tanrım edip bilmeyen. Ola bir de böyle de dursun. Şunu, o da hem de düşünmesi mümkün değildir belki. Yani kritik masası. Şu yardaya, şuun kıyardaya nerede gelin olsanız şunu çeynep şunu aklınız yeten günden düzelip başlar. Bunu bir adamın üstüne atıp planı yani şu günahkar ya da diktatörün ayırsa düzelecek. Yok. Yani diktatörün ayıran sizin düşüneceğiniz yıtkacak mı? Hı? Yıtkım ya. Ne şu ideolojik frontun nemeti etaten yazıcı, jurnalist, neyme dörücülük adamları vardır. Yani bağışlarım şu demedi. Şu da atları beklediyen adamın beynine talyan şulardır. Adamlar biz ödümüz fikir edip ödümüz nemediyet diyendir. Yok. Sizin fikir ediş nemeğinin 90% şolar formirava ediyendir. Onun kimin kahraman olmalığını, kimin düşman olmalığını şolar apriliyat ediyendir. Şolar keskitleyendir. Ben bunu ne için arkayına edip bilenler. Ben 30 yıl ya da 25 yıl az takip. Halk düşmanı tecrübem vardı. Onun beni ne edip halk düşmanı edişlerini o nehirde pripadnati diyorlar cemiyeti. Fin yapıyor 30 yıllar. Sonuçta yani ekranla ya da sahnada kimin ne emediğini, o kimde ne eme yazacak borçlarını hem mecedi bana 5 parmağın ayetini aknemeye al görünüp durdu. O halk dine sahna yani ekranlarları eşitiyede görüyor. Yani bunun anırsında ekranın anırsındaki sahna anırsındaki oyunlar vardı. Onu halk görüp bilen yoktu. Yani ben görüyorum. Bana nemeti etti ya. Ben 25 yıl uğraşlarını bilen beni. Yani daşımda şey edip durun. Ben bir yana nemedim. Şimdi bir kunun ver şu köyün reformu vardı gurur ettik de. O şun başlangıcını nemesini kendi gurur ettik. Şu arada hiç kim kendi bir soru nemeti çıkmadı da. Yani iyilik taraflarda. Ediptin mi etmendin mi? Bolup durmu, bolmandır mı? Önemli mi, değil mi? O da atları bilenin işleri yoktu. Dörücülük adamların işleri yoktur. Düğünün yoktur. Şimdi ben bir real nemeni gurrun verdim de. Şu mağara nemedinde yığınakta neyle kolonlu. Yani o realak yığınak her hepte de bir oblasta oluyatta. Türkmenistan ehli, betbuğut nemelerini hüküller atnaşıyadılar, çağırıyorduklar. Televizyonetsem, radyosem, gazetesem, jurnalem, bilisetsem, KGB'sem, hemmesi var onun yerli hükümet, vilayet nemesi.
Bu zatlaryň hemme istirahmet diýerler. Şolun hemme arkiwde bardyr. Ol men barmagymdan tokup ýani torup çykarýan zatlar däller. Inni okey. Reformu gerek gelmişsin. O hututu eçiliğe geçecek geldi yani. Geçmen, okey, karar alınız. Karar alan olsanız halkın 60% dayhana. O şolong geçimi günümüz oranı o girdiciliği yine şoňa meňde şemmedati döwletiň boyuna düşmeli. Döwlet kimin adından ýöredi ya şo näme? O hojuluk ministrligi şeýlem. Onuň ýerli hökümetler bar. Indi şo taýda şonu etmeye karşı bolan adamlar var da. Ödüm onu yemedi ve böyle noktur. Ekrandan mı etti? Tribuna çıkmaydı bu türlü da. Görküden okur halka. O başka mesele. Hem için görküden okur. Yine cemiyetçilik fikrini farmira vaat etmek için. Olur kaviri zannediyor da. Yani ben hiç saat yemedim, yemetmedim. Bu türlü oturdum, katlaşmadım, nemetmedim, bilmedim diye de. Yok. Tek bilmeliğin bir cenayetin bir görüş. Çörek yiyip ben jurnalist deyip çörek yiyem. Aylık veriyorlar size. Ödüm halktan alıp veriyorlar size. Dörü diyen öğünüm diyor var. Öğünümüzün halkın düşüncesi fikri. Sizin ürünümüz. Döndüren öğünümüz. Yine şuun için bolanda atılan hem becesi sizin öğünümüz. O Türk bunlaşın öğünümü değil. Siz de şunu yani analiz vermeseniz siz cevapkar. Yanlış verseniz cevapkar. Evet, sizin bir borcunuz var bu halkın önünde. Çörüğünü ip görünme. Ya da o çörük size haram olmalı. Yani ol oğurlaptır, burada oğurlaptır deyip bu hiçbirini analiz etmen, öğrenmen, düşünmen, halkın bu niyetini demedik böyledir de farbilavadı diyelim. Bu doğru, bu nemedi. Misal için, okey, taparıklıyım, bu ervede adammışsın, işten ayrılar. Okey, payda 50 mere, dövüm ervede adammışsın, onu ayırdılar. Onun innak bolan adamlar var da. Atlarını biliyorsunuz biz. Bizden bolan minister vardır. Men yerime geçen zam minister vardır. Adını eşitip bildiniz. Yok. Bir de reformu eden adam, geçecek olan adam da. Olaram şunu yıkan adamlar da. Şimdi olara sessiz, rahatsız, kahraman, ses çıkarmağında değerli kulyanını cemiyet görüp oturuyor. Menden payda elinden çok minister olan Nuriyev diyenler. Ben yerime geçen adını bile meclisten getirdiler de. Bileyenim yok. Olur cevap vermeler. Hem için yani halk geday galli. O çocuk geday galli yani. Şur geçirmeden geday galacağını bileyen. Spesialist oradan bilmeli. Görüp durunda hatta. Hani jurnalistler. Bildiren oraları şu zatları bildirmeler. Halka düşündürmeli. Nemetmeli. Yani Türkmen var şey diye ya da Kur'an ulu diye de yok. Siz yani şu ideolojik frontun nemeti koşundu. Şu diktatörün emele gelmesine 92%'tir. O diktatörlerin 2%'tir. Şöyle yiyende. Ödüm kendi bol yiyor. Yani 2 yıllı, 3 yıllı jurnalistler var. Ömrümü ne mi öndürdünüz? Görkedim. Ödüm 3. devlet pulunu töylüyor da bunları. Bunların ne düşman yatıyorlar. O beyleklerim kahraman yatıyorlar.
İsleyen adamlarına. Daha bilen orada pul bilen ediliyor bu muhtedilen bitmiyor. Yeki jurnalist entak men gören jurnalistlam pul verilmese 200 aydan yeri yok. Mutunu. Ha, sesim çıkarmadık diyen oturunum vardır. Olur bundan da mervettir. Yani dağıt diymesem kovdur öyle diye de. Yok. Sen öğünümün yani halkı doğru bilgi bilen bilinçli etmek. Sen öğünümün başka değil. Pulu sana dine son için verilir. Başka düşünler. Birini kahraman yazamak ya birini düşman yazamak için verilir. Bunlar onun son için arkayı yani tribunlar yerlerine öğünlerinin yani biz güç diye de o güç şu 2 yılla bolunda atlar vardır halkın düşüncesinde. Şunun 30 yıllık etmediğinden mümkün etti demedir. Üniversiteler bilelandı. Hani bolyan ekene. Yolla jurnalistler. Sizin yiyeniniz içeniniz haram mı oldu? Siz şu millete eden dağdınız o Türkmenbaşı ya da Kur'an golü o halkın kadim düşmanı şolun o netsiniz. Sesini çıkarmayanlarım çok içindedir. Hiç tat değilmen ya yorgun aşağına bukluk yatanlar vardır. Olur bir vat çörüğünü yenirler. O yiyeniniz içenin haram olsun. Şu halkın çoğu değmeye size hakkı var. Ne hakikat şu zatlardır. Ağacıdır. Yönü hakikattir. Ne daşına da birine kahraman yatap ölür, birlikten düşman yatap ölür. Halkın kellesini ağrıştırıyorlar ya eyle be. Sizin vazifeniz halkı doğru bilgilendirmektir. Öğrenmektir. Öğren, bilip, araştırıp doğru adı çıkarmaktır. Türkmenistan'la yer su reformu geçiyor deyip geçtik mi? 30 yılla bir kadiyette yazılan yer var mıdır? Yoktur. Sizin günahınızdır şu. Bu topar neme adamları tanan oklarım bunu. Tanıtmadı şu long. Ama Buyur yok Aydın. o jurnalist. Erkin jurnalistlere yine ne için Türkmenistan'da Türkmen jurnalistler var olan olsa biz Türkmenistan'ın Xitay'a karşını başka bir yerlerden öğreniyoruz. Türkmenistan'ın karzı ol. Ya da Türkmenistan'ın yine içindeki tebii baylıklarının pul möçberindekini ne için biz özümüz şunu gözlep tapıp hasaplamalı olacağız. Bize jurnalist hem de beylek hem de. Ya da Türkmenistan'ın yine sahnan arkasında şu sistem ana korumacılığını ediyen adamları ne için biz gözlep tapmalı olacağız ya da araştırmalı olacağız. Yani jurnalist kemine aydıptı bilen olsam jurnalistik okardım deyip bize 10 yıl bir nememiz yok yönü okap son ılımı olan olsa belki bir çol uğurdan özümüz geliştiren olsa belki şu gün has onların çungur nemelerimiz bol bilerdi yöne doğru aytdınız o jurnalist olan bilen o gaz turbo yarıl deyip görmeliler de jurnalistin işi. O havarçının işine diyorlar sonra jurnalist diyeniz. Havarçının işi var yine prezident öleyen şimdi ol. Yine kahramançılık hakkındaydı yani sapara kahraman vatandaşlar yine görüyorsunuz. Kahramanımız kim? Kahraman arkadaşımız. Yine kahraman. Olam yankı öldü diyorlar son direliye oğlu yine avariya düşeceğine maşininde o ne oldu? Düştü de oğlu. Ya da neme vardır ol Xitay'ın bir nemesi var, bir adam bir cinayet edecek bolya deyip önünden ceza veriyorlar. Göz önüne getirip biliyorsunuz mu? Ben kemine ertiri adam öldürecek deyip kemine türmeye bassam, suud edip özem. Ya Xitay'da şu zat var, praktika var Xitay'da şu zat ediliyor. Yine Saparaağa'da entek. Bir yıl bundan Saparağa diktatör olacak deyip sonra yem karar verildi. Jurnalistika mı sol? Mengzeyem jurnalistika. Yani önünden entek edilmedik iş. Ol bizim sol
Saparağı olsun, Halmıradağı olsun, onları diktatör etmek katı ansat. Ol iş ansat iş. Ve bireyem edilir dol, edilecek olsa. Yani bizim esas ediyen işimiz ne için hiç kim gören ok. Şotayda diktatora döremesin değilmek için yankı devlet kuruluşundan tut, onluklara çeliniş onun içinde leşol mekanizm var. Ve önümüzde yine lüstrasiya meselesi, şu zatlan hemmesi diktatörlük sistemasının tezelden Türkmenistan'a gaydıp gelmezliği üçün işleniyor şu gün. Şoň üçün işimiz birazcık uzun wagt alýar ve kynlaşýar. Diktatör öğretmek demek bir adama kostümünü giydirip galstuğunu takarsan alin ana tayyar diktatör sana. O ansa değiş. Sonra yine bir zadaydayın saparayına şol jurnalistler döredicilik işleri var. Vatandaşlar şu zat entek teze Türkmenistan'da onu hükman üstünde dururlar. 30 yılın içinde Türkmenistan'da halk için ya da şol ilat için Türkmenistan'ın ilatının sosyal ýagdaýyny gowlandyrmak için ýolu bolsun, çağalar bağı, soň sağlyk tebigatyny gowramak, iýmitine seretmek için edilen çıktıcıdan yankı jurnalistlere, daşındaki içindeki jurnalistlere, yazıcılarına, beyleki aydımçısı olsun, sunuvat işgärlerine tölenen pul, men pikirimçe para 10-20 köp. Yani 4 milyon ilata edilen hizmattan şolara verilen hizmet 4 yani 10-20 köp bolup biler. Özem 4 milyonun yanında olar näçe kişidir bu? 40 kişidir, 50 kişidir. Yani içindeki daşındaki birlikte. Yöne şol şoň ýaly bolup biler. O pullaram kiminki yankı ilatynkıdyr. Hemişe ilat kazanýar. Ol hiç bir yerde, hiç bir döwletde, hatta pikir etmeň iň bir Amerika olsun, Ýewropa olsun, hiç bir yerde siýasatçy pul kazanýan däldir. Öndürýän däldir. Istat öndürün o. Öndürýän däldir. Öndürücü ilatdyr. Ilat öndürýär. Hemme adam şolar öndürýär. Şoň üçin ol ine näme bardyr? Ine çağalar bağı, ine bilim sistemasy şuň ýaly oňat diýerler. Ine döwlet, käbir döwletlerde bilim sistemasyny üstberýärler ýankı çağaların yetiştirilişi başka hili ya da yollar oňat diýerse, näme üçin yollar oňat? Sebäbi şu içindäki ilat o pul kazanyp bilsin, baýap bilsin. Olar baýasa döwlet güýçlenýär, öz-özünden güýçlenýär. Evet, döwlet emele ýetirýän zat şol. Ilat. Yine ben devam ettireyim. Yani Türkmenistan'ın yeten yerine halka düşünüklü edip yetirip bilen oklar da bilim sistemasında da beylekide de hiç saati araştıran oklar, o öğrenen oklar, o yüzünü yeten oklar, yüzle gödürüm oňurgasy, o ýeki oňurgasy da derler. O beýnisi bilen arkadaş bilen gürleşýär, oňurgasy diýsem, ýok diýär, näme beýnisi bilen bile aýrylan ýadyr. Oňurga beýni nemesi bar. Şoňa bile aýrylan zat ýok diýär. Olary näde kömek etjek edip bolmaýar. Barın yerini, yeten yerini düşünmeseler cemiyet bunu kömek edip bolanokda. Yine edip bolmayanın ben şäwir nemelerini şu bilim marada ekranın aňyrtynda kän guruluşdyk da. Ne Türkmenistana näçe tanak muallim yani başlangıç klas üçin ya okudan öňkü nemeler üçin sadik ýatly onun ýokary okuw jaýlary üçin näçe tanak muallim ýetişdirdiler. Şo näçe ýyl ýetişdirip bor. Şo deme sanyny geçdik de. 20 ýyl gerek. 20 ýyl. Yirmi yıl gerek şol yetiştirmek için. Atat değil. Doğru. Niyaçlanak okuwçy adyny bilen oklar mesela. 1 milyondan ýokarda okuwçy var. Ýylda 110 bin, 120 bin okuwçy bolsa, ana 10 klasdan tanatan şundalykdyr. Onun üstüne de ýokary okuw jaýlaryny bilemedi. Şoňa diňe bir 10 bin, 15 bin
Yani yukarı okuyacağına giriyor. Kalanın hemmece soğutsuz. Düğünden soğutsuz. O adamlar çölün ne kadar var? Yani o hizmet sen iki paratendin yani ılımlı bilimli olmalı. Ilımlı bilimli olsa da burada öndürendir nemediyendir bayrak olmalı. Kalan 98% şolun hizmetine olmalı. Neyle işareti edecek? Düşünüp bilen mi? O yeten yerini gören de o. Yani milletin yeme yeri. Yirak yetenini gören yok burada. Onun şu Türkmenistan'ın yani bilgi nimetine Abaloçkot'un içinde yetişen adamlar vardı. 20 tane diplom olaydın. Fikir ediş nemeti şu demeden çıkan nokta. Yani şu vakumun içinden. Onun elementar dağıtlara da düşünüyorlar. Fikir emettirip bulunur. Yani çok taşına çıkanlar burada analiz ettilerdi. Onu iyileştirip katılırım. Bir akıllı olmaydım da yok. Yönetici yetirilen derecesi şol. Yani şunu düşünmeyen size kömür edip bulunur. Yani edecek olduğum yani yok da kızıl trap korkuduğun yerler üstünü topluyor. Onu görmüyorsunuz. Onun bunlar neyle iş alıp varıyorlar. Ne şunu da deyip geçeyim ne. Bu da atlarına oğlu çağırığını Pandora'nın nimetini açtı da bunu yankı görünüyenci tarafı da bunu görünmeyen tarafı var da. Ne öğünden alayım beyleklerin bolta bağdır olurum öğüdler cevap verir. Ne men bilen kontak ediyen adam bağ olsa başta şeylet de ıttırak yani yakınırak kontak ediyen bağ olsa o birileri geliyor. Birini iyi veriyorlar. O şun bilen gurun düşüp geçiriyor. Bir dapar, iki dapar, 10 dapar. Ne şu adam oğru. Şu adam yervet. Şu adam diktatör. Şu adam şeyli. Ben tanıyan adamım derler. Ne ben tuğrumdaki adamdan hem becerinden ben şu demendim bana plan gelip şeyli diye. Bana plan gelip şeyli diye. Yığır gelip burada. Ne ben şu dağıtlar 30 yıl nabluda dedik geliyorlar. Ne bulun ekmeğin ağırsın nakit memeleri. Hal muradı da şey diyordur. O ne kemiğine de başlarlar. Aydınım tanıtırlar, oğum ne derler. Ne bulur eyledi. Öyle şu atlar kardini yürüdüyen şu at ekranın yüzünde ekranı çıkaran bu 4 tane jurnalistler. Yani bunun çıkmadıklarım var. Yani 24 tane vardı. Onları biliyor. O size bu oyunları yettirmez. Yani jurnalistim okular. Birinciden jurnalist, yani Türkçe bu adını koyuyorlar da. Türkçe jurnalist demek, şuulçu demek, şpiyon diye. Öğlerim kerhananın işgalleri yalak. Maral var da gurrun ediyorlar da. Kerhana demek Türkçedir. Ben Türkçe kerhanası deyip demedim o. Türkçen kerhananın yemediğini kemiğini bilendir tercüme edip ver. Priton diyorlar. Şu pritonun içinde oturup o ahlak var arada cedele diyorlar da biri birbirine ödü. Dedi ödümde bir ayna teretik görün kule. Ya ben yani Türkmen nemetinden kat udokta olum tam 20-30 yıllar. Bunun ediyen dağıtların hem beceti bana katı ilginç, iğrenç geliyordu. Samimiyetliliğin bir, yani onurgosuzluğun bir ağır başında. Yüzlerini talan okur. Hakikaten şu kerhananın içinde işleyen demeler vardı. Yani ahlak var da cedele diyorlar. Yani hem mezenken bir lojni patriotizm diye.
Lojun patriotizmin näme men aýdyp durmaýyn, öňüm bir tapar aýdypdym. Oşo loň nimetinden ütgeşikli atdalar. Patriot bolýan bolsa, watan üçin bir zat etjek bolýan bolsa, watanyň problemalaryna çuňlaşerdim. Şoň içine derinleşerdim. Yok. Ne 2 ýyl bir topar problemlara wagt geçýärdi. Biýiriniň goloýuny baryp bilen oklar. O näýlik teatrçy bolýan? Sapara. Näýlik jurnalist bolýan, näýlik bir watanpöwer patriot bolýan. Sapara yine bu mesela beylek taraftan seyretmeldi. Yine şular çıkmadık olsa da şu işi etmedik olsa da suutnamada olmazdı şu an. Yine biz bilyaz. Yani siz önden ver bilyaz. Yani geçen yıl çözüye uğradık bunları. Näme iş edilýär? Ýörete izna o adamlar goýuldy. Olar bilen gürleşildi zaten. Yani ortada çıkıp dur. Yine hemme cezat var da. Sesin çıkarsa o cevap verilecek zatlarımız var. Yani bular şu suud ettiler özlerinin hava jurnalist değerliklerine. Yani o neme manasında. O değerliklerine hava suud ettiler. On sonra o diktatora hizmet edýänliklerini suud ettiler. Hemme edýän hereketlerine o yekece alıp göräýin. Hemme cesem negatif bir netice verendir. Yani diktatoranyň peýdasyna netijeler verendir. O yankıyalyk o ine 43 milyar dollar Deutsche Bank'ta durýar diýär. O onam çykýar o nemänim o Kate o ýene şoňa benzeş beýlek insan hakları nemesinde o sferasında aýlanýan jurnalistler we şoňa deýişli adamlar çykyp aýdýar ýöne o men jurnalist diýip çykýan türkmen näme üçin o Halmurada hüjüm etmeli, o Sapara hüjüm etmeli. Benim sesim gowy gelýärmi? O ildeşlerimiz gowy gelýär. Yok, bizi kritika etmedine biz eyvallah baş üstüne. Ýöne bir konstruktif demeler bolmaly. Ne bir argument diýerler. Bu argumenti ýalňyş ya da bu şeýle bolmaly. Bular beýle diýär. Diýip bilýän barmy şular? Yok, Sapara ol aýtýan o hem işe gir, ol iş etmek diýmek bizim aýtýan. O mümkin ýerlerde. Men hemen aýdyp geçeýine şol ýanky goşul diýip hem çyksa diýerler, goşulaly birleşeli diýerler. Vatandaşlar bir zada üns vermeňizi haýyş edýänmen. Şol ine bizde şol döwlet gurmaly täze döwlet we biz onuň üçin hawa Türkmenistana baraly ýene diýip garaşymyz ok. Biz daşynda şu döwlet gurup başladyk. Milli howpsuzlyk işlep başlady. Indi şoňa da aýdanlar boldy. YouTube'da döwlet gurjak bolýarlar. YouTube'da biz döwlet gurjak bolamiz ok. Biz döwlet gurduk vatandaşlar. Ol görünüp otur. Ine geçen şol çykkan informasiýalar howpsuzlygyň miýikki nämesi bardyr bölümi Milli Istihbarat. Ol işlep dur we ine şoň netijesinde o zatlar o taýda gatken ýanky informasiýalar o nämeler hakynda we işlep otur. Yani bize işlemek üçin Türkmen bir Türkmenistan'a gitmek gerek değil. Ya da New York'a gitmek gerek değil. İşlep bilýän adam Mars'a koysan şu taýda işlep başlar, ol iş edip başlar, bir zatları öndürüp başlar. Biz emine şu zady içecek bolýar. Biz bahana gözlerimiz o iş etmek üçin. Ay Türkmenistan'a baraly, ay gün çıksın. Ay bugün hava soğuk diýemiz o. Kim ruhsat berdi diýerler onu. Hawa kim ruhya bir ruhsat versin diýip garaşamyz o kapyny kim çalıp ine gel döwlet kur diýip ýok. Oň ýaly etsen garaşarsyň oturarsyň ol elbetde bolar. Statistikada eger wagt soňsuz bolsa hemme zat mümkindir. Ýöne onuň üçin milliard ýyl garaşmalymy? Ya da ýanky 100 milliard ýyl garaşmalymy belli däl. Şoň üçin biz o gurjak guraly oň ýaly nämesi ýok. Bu işleri edil otur we miwelerini hem görüp otursyň. Şu güneçe gelip bilen olsam yine şu yankı bir komandy rabotanyň netijesi diýip bilýän men. Ve dürli aramızda dürli pikirli adamlar var ol. Biz ýeke bir pikir bilen ya da bir sany bir düşünje bilen şoňa ýaly ýol alyp bolmajagyny akly bar adam düşünüp bilýär o zatlary. Aýdym. Bilýän diýenlere de aýdaýyn döwlet gurjak bolamiz ok, ol guruldy. Elbetde yankı doğulu derecede işleye deyip menem
aydıp bilecekler onun. Yani işlemeli yerleri ya da ekranda bizim görkezden bölümlerimiz var. Olar dolu işlev atıyor. Yani o meyvelerini hem görüyorsunuz o zatları o bizim oturan yerden palatıp çıkaramız o var. Hakikaten elimizde bir dokument olmasa, jurnalist olmasa olan dokumentsiz bir zadı ya da suutnaması yok bir zadı aytmaktan kaça duruyor. Yok gelip çıkıyor yine aydın. Hava sesimem düzelendir deşler. Ama neme batarya ölen olma mümkün deyip hava çalıştım. Yankı hava neme var da baydan zadım var yine neticesini göreyenlikleri için yine şu karşı hücuma geçerler. O hücumeden edip geçerler anırdan o buyruk geliyor, papka geliyor. O papkanın içinde neme çıksa o şuna göre o hareket etmeli. Bular hükman suratda nahilliler onu bir tebiği del o yağdaydı ediyorlar onu görünüp dur. Aslında özleren bilen okuyor şu olar hareket eden vakti olara kaydıp gelecek o ziyan hem görüp bilen oklar. Yine diktaturanı o daşından korayan nemeler bu. Öngüm ne çeyecek aytta diktatura yine o özünü korumak için daşına qatıkan nemesini çıkarandır deyip o qatıkan o adamın daşına çıkarsa ya o halkın 2 milyon 2,5 milyon daşında o demek o bularam o daşına hükman suratda neme çıkarmalıdır. Yine bu neme diyenler hem şoldur. İlk başta yine front açtılardı yine Sapar'a. 2020 yılın mayında o front açtılar yöne başka bir noktadan açtılar da. O frontam, o açılan frontam o görünüşe göre o diktatura karşı yok yani Kurbanullah karşı da. Kurbanullah karşı oldular. Onda sözüm yok yani. Kurbanullah'ın indi diktaturan özem islap duran yok da. Sen Kurbanullah'ını ayırmasa diktatura ayakta kalıp bilen yok. Bundan sonra ömrü o kıyız kalıp var ya Kurban oldurdukça. Şonun için o bular näme etmeli Kurbanullah'ını ve yakın o karındaşlarını hemmesini yok etmeli. Indi ona da biz paskelçilik berýän ýalak bolup görünýän bolmamız mümkin olaryň nemesinden. Ine şonun ýaly näme diýerler o saady doldu. Indi bundan soň o çalışmaly Kurbanullah'ını indi çalışan bilen oklar. Şo ýagdaýa geldi. Ondan soň ine bu nemeler herekete geçmeli. O iş amala aşmasa o yamanlamalı. Misal için o Sapara'nı qatıkan yamanladılar. Mende qatıkan ses yazısı var Sapara'nı. O benim son sorayan. O näme için o erwede adam diýen. O pul alypdyr diýär. O näçinji ýylda alypdyr diýen. O 2002-nji ýylda diýär. 2002-nji ýylda Sapara'nı nerede diýip sorayan. O Türkmenistandan gaçyp gaýtdy diýär. Sen bir pikirlendiydin, bir kuratoryňa bir täzeden sonra. Ya şonun ýaly bir giden bir qatıkan adam bar. O hemmejesiniň hem nemeler bardyr mende. O ses yazgylar dur ya beýleki adamlar bilen gürleşilen ses yazgylar bar. Olar hem bar. Bularyň hemmesini häzir bu taýda çykaryp wagt ýitirmäne gerek ýok. Ýöne ýurdun içine baran wagtda şu adamlaryň hemmejesiniň ýeňsesinden tutup ýurdun içine getirip o suwdun garşysyna çykaryp biljegimize gözümüz yetdi. Şonun üçin hem näme etmeli? Indi bular näme eder bu saatdan soň ine Sapara bu jurnalist diýilen döredicilik ya yazıcı diýen döredicilik goşadyrnaň içindäki adamlar. Indi bular özlerini o halas etmeli. Näde halas etmeli? Ine o şu täze Türkmenistan o kurulsa buların hemmesi näme çekiljek. O izi gözlenecek, bağlanacak, o son suda çıkarılacak bular. Onun için näme etmeli? Täze Türkmenistan döremeli däl. Şonun için hem o döküp bilen hapasyny dökmeli. Ýöne şu zada da aklyýeten nokta olaryň. Olaryň aýtmagy, diýmegi bilen biz ortadan o hitip gitmejegimizi düşünüp bilen oklar gaýtam işi hasam beterleşdirýärler. Bular o näme edip bilerlerdi. Ine men aýdaýyn ýöne bu saatdan soň giç. Ýuwaş-ýuwaşdan o gamynyň bäri tarapyna dogry o hereket edip bilerlerdi. Ýöne etmediler sebäbi içleri o hapa. Bu saatdan soň hicem edip bilmezler. Şonu eden bolsalar mene de o köpçüliň öňünde
Gowa adam rolunu oynap bilerler de. Onan başarıp bilen oklar. Şu derecede akılları çöňge buların. Hiç zattan o akıl yetirip çıkarıp bilen oklar. Onsoň aňyr tarapdanam dowamly buyruk gelýär bulara. Arada galýarlar. Indem bolsa edil arada galdy. Ne aňyry ne bäri bolup durlar. Ya indi näme derler? Yine ne vardı da bundan 4-5 ay bundan özünü teklip edip veren Bayhan vardı belki. O vezifeyi ona vermekleri mümkün. Beyleklere yandı gitti. Ona bir fırsat geldi yine tazeden. Şonay da indiydim. Yani demeni bir näme diye kellede canlandırmak için bir hayal gücü güçlenmek için aydı yani. Kimler özlerini teklif edip görürler, yine bizi yamanlamağın sebebi. Näme diýär, men taýar diye şulara her türlü üstüne hapa döküp bilýän. Dediler yani ama iş vermediler. Indi belki mümkün. Başka işler yani adam alman için. Elimde papka var diye de. Hava. O papkanı ben aydıp bereyim. Türkmenistan'da. Ben ulurludum del. İmkan barlanan adam bendir. Beni yani işlen dövrümün hem edimine çen vardadır. O bir edarıdı değil. Şu Türkmenistan'a barlıq edarı adı barlıq deyip edara bağ orada şolun hem bejet katnaştı. Ödüm 3-4 yılla ettiler şu. O ödüm yekece rezultatınam yani halka yeteriyalak edip bilmediler de. Korktular. Ters geliyor da. Şolun ehli tiyadatını ters geliyor. Ben onun bolonda aytsam öwýän ýalak da. Ben Avdaga 2,5 milyon verdim diýen bolyn, o sen nirden alyp berdin diýär. O adamlar Avdaga sen ýerek harjadyň diýip şonda oran oklur da. O ýeke Avdaga däl, men Türkmenistana, ne Türkmen daýhanyň 1 manat öndüren bolsa, şo üstüne 2 manat 70 köpük. 2-3 yıl mı näçe yıl işlen oldu da ortaçı bölüp gördük desem. Şonça Türkmenistan'ın içine selişte talandım. Pul, mal, teknika yeni gör. O hemmecenin dokümanı vardır. Yani ben önküta param ayttım. 500 sanakta kalhoz vardı. Savhoz kalhoz bilelikte 500 näçe olmalı. Yani şolar 91'den 94 ýyla çenli umur kan teknikalandır. Tebet döwründe 15 ýyl alınmadık teknikalandır. Yani onu maýdýan ben. 15 ýyl Tebet döwründe 15 ýyl alınmadık teknika gelendir. Şo ýylyň içinde. Indi şo halkodyň başlyklary vardır, voltýörleri vardır, injinerleri vardır. Min telkoda bir köpük tölen bolsalar aýtdynlar. Ne şolar şolar ne men hususy firmamdan şoň üstünden gadanlyp prototyp berilen men şol atır öýdüm bal bilýän. Men şoň üçin aýdýan men ýani bulan Abramowiç'den Usmanow'dan kim durun adam däl. Ne şo atlary goşup görseňiz onu şo döwrüň nemesine deňeşdirip nemesiniz ummaty zatlar. Yani onu ben aýdatym gelen ok böyle şoraýalak düşünürýärler edip aýtýan. Şolun hemmecenin dokümanty vardır. Şolaryň barlandyrlar, kagabatyna çen barlandyrlar. O taýda milliardlap pul bar. O Türkmenistanyň ähli o ojoluň öndürýän 1 milliard diýip aýdyp oturýar. 2,7 milyard ýylla üstüne oşup berilýän. Ödüm şu hakikatdır dokumentu vardır. Hemmece suğutlaması vardır. Ödüm bir orgun näl ähli Türkmenistan'ın bağlı orgunun hemmeti demedendir. Ne kimin demeti sırtı nemediyen olsa Näme o şu zatlar ine o aýdylmaya. Ýokmu? Yok olan zada diýerler. Ine çıkıp o pikir edin ýeldeşler o.
Edilen işlere o aydan oklar, o edilmedik iş aydiyalar, o edilmedik işin hem o son sapara geçen suutnamasını çıkarıp görkezenden sonra hiç saat olmadık yal devam ediyor da sebebi şu özlerine yani şu diktatura ziyanı gelip bilecek ya da ziyanı verip bilecek adamı hapalamalı. Bu kıbının metodudur yani kıbı şunun yalı işleyen yürüyte neme düzeye o bir senaryo düzeye son papkasını dörediye son papkanın içinde gerekli yerleri kime iyi vermeli olsa şu tayini alıp ona ayratayım papka görünüşünde uğra diyorlar. Yani ben halkın düşmanı yani men varada informasyonu bulun dilinden almalı ben gördük. Bunu bir günüm saklaman çıkarıp aydar da. Resmi aydar. Deme de der. Neden? Bulun olup görüşü. Ben adam çok gören ok diye de. Yani çok kotakkal o geç takkal çok kotakkal da. Adam bolsa adam. Bolup bilsen bir hamam oğlu. Bolursun başka bolup bilecek adam yok da. Ben sen ne edip adam hatamını vurayım. Vurum ok. Bunun boynuma yani ben. Senin alak demedi dönmüyorum ok. Senin alak adam olundan bolman geç. Son yenen bir zat var yine sapara ildeşlerimizin bir soru işaret döraptiler de bu adamlar o kim? Yani diktatura okey diktatura da var da yani. Bu adamlar yine açır soğun o döretip giden komandasının nemesi de neticeleri o yani açır soğ değilen o gelmişek var yine Hramf var. Ordun verdiler. Ne Türkmenistan'ın kahramanı diye niyalak bir medal verdiler de. Batıkvayı verendim. O bizim düşman, bir de düşman evet. Ola götüren, bizim getiren onun yönü. O kahraman bizim düşman. Yani şu elementar narada nemeden okunur da. O ne narada gururun yok. Ben bunu eşitmedik olayın, görmedik olayın onu halkın düşen yağdayı var da. Siz şunu düşünecek olun. Yani şu yağdaya gelip o cemiyet hem için omurgosuz, beyinsiz olup kalıp. Ben bu sözü bu ne demek için aydama okunuyor hakikaten bir şeydir. Tabii bunu dengeştirip oluyor da. Şu derece yetip bilen olsa fırsat bulmalı. Özlerim yüzlerine de Alman omurgosuz yılan yalak yine de nimet görülür. Buların o nemesi şol taktikası indi o Türkmenistan'ı o tazeden kuruyamışlar deyip o indi korkup baryalar yine seredim yine de tazeden kaytalar. Buların indi bu saatten sonra o Kur'an ular o kalıptır mı kalmandır mı diri mi ölür mü bu zatlar onların kızıklandıran zat değildir yine taşındaki o jurnalist ya da o opozisyoner olup verenlerin buların indi bundan sonraki nemesi o özlerini qorap bilmeli. O özlerini qoramak için o biz şotaya o barmalı değil ya da halkın önünde biz ervet düşürmeli. Yani biz qatı qov bilyasa buların her kaysının o nerelerden gelenini o näme iş edenliklerini o kimlere hizmet ediyor, o kimlerden nem alacağını o zatları yap almırsına bersine yetenden son şu at çıkıp arkayın aydıp bilyas biz bu zatları. O arkasında da durup bilyas o yurdun içine varandan sonra o zatların hemmesini bir sud prosedurasına bağlap o şu arkalı amalaştırılacaktır. O bizim maksadımız yine şu o dönükleri vatan o halk dönüklerine diyeli o izne kaytarıp getirmek o gerekli cezalarını vermektir yani. O indi son yine yankıyna maydayın o arkada deyip o adın tutup o çıkış edip bir yerde o video yazısı olan adamların hemmecesi o menin demem o çağrılmalı, sorulmalı. O näme için ayttın, o näme üçün köpçülükleyin, yani cemiyetçilik o düşüncesine negatif o täsir eden, manipülasyon eden deyip o buların hemmecesi sonra çekler ve gerekli nemane kompensasyonu töler hazina, devletin hazinasına hükmen suratda o bu zatları o tölemeli eğer şu beren ziyanı demesine bağlı, auditoriyasına bağlı, auditoriyası ne açı geniş olsa bu taydında mantığı
logikany ulanaly. O auditoriyasy näçe geniş bolsa şoňa görä hasaplanır. O gerek bolsa pul ýetmän bolsa bütün ömür o işler gazanyp o töler geçer ömrü boýunça. Ine o aydym aýdyan o döredejilikleriň başına gelecek ine şunun ýalyk bir gelecek bar diýip häzirden o arkaýyny aýdyp bilersiz. Bir ildeşimiz benim bir soragym bar diýip o gatykän ýazyp durýar, men soragyny atap bilmedim. O soragy o täzeden ýazaý, men on ýazýança men başga bir soraga jogap bereň. O size kim hukuk berdi? Kto вам дал право diýip ýazdyrda näme ýazmagy? Hökümet öğretmeli. O ne soru şeyle oýlaýar da. Ýöne gödüm kanaklardy diýär. Siz aýna teredik görüňde okmu diýär. Gödüm nemesi avatyrynda matka surat o matka var. O adam ýok, adam ýok. Neme İmya familya diýem. Familya. O familya. O sen ýödüm aýna teredik ne adam var. Ne ýüdüm var, o da matka. Ondan sen olardan sonra olar kimden ruhsat alıp şular ýalak jemgyýet döwlet kurdular. Yani şunu guran kim ma bolsa. Türkmenistanyň o. Şu ýagdaýdaky demäni şulara kim ruhsat berdi? Konstitusiýada aýdylan o bu datlar. Şonu toran oklar side kim ruhsat berdi? Biz ruhsaty özümiz aldyk. Hiç kimden demedimiz yok. Soramda o. O halkı halat etme için onun aýdýar. Yok, onun nemesi yazıldı. O Halmyrada da okap berdi. Ondan sonra o başka da ses nemesini taýýarlap hem yazgı hem sesli görünüşe o iki gezek çıktı. Ýene şo zatlary okasaňyz o düşünýäňiz bu birinci sapara men ýene ikinci bir jogap bereýin. O edilmeli iş o sorap ýa birinden o neme alınıp edilýän däldir. O kim edip bilýän olsa şol edýändir. Şonuň ýaly hukuga mowa paýlanyp beren bir hak hukuky ýokdur, onu özüň talap etmeseň çykmaýandyr. Ona mine biz o talap edip görüp bilýän, ýani şu edip bilýän bolsaň ine şo hak hukuk döreýändir. Kanunlaryň o näde döreýänliginiň bir nemesini prosedurasyny görüň, barlaşdyryň, o iýdeşdiriň. Näme çykýar şo taýdan? O Huda getirip berýän däldir, o ýa-da başga ýer getirip berýän däldir. Getirip berýän bolsa-da bir özüniň bir peýdasy bardyr. Şo sebäple edýän ol bakma. Yani bu taýda çözülmeli meseleler var. Hakykatdan çözülmeli meseleler var. Şo meseleleri çözmek üçin şu hukuky biz özümize tanap bilýäs. O ýalňyş bolsa o çykyp o aýdyp bilerler, o neresi ýalňyş. O bize onuň bilen tartışaly. O Türkmenistana o diktaturadan o halas etmek neresi ýalňyş bolýan bolsa çykyp aýdyp bersin, diýjek adamam diktaturaň özü olaýmaly ýa-da şoňa hyzmat edýän adam bolmaly da. Mine bu toraýly soragyny tapyp. O men indi okap bereň ýanky sorag geldi. O täze Türkmenistanda yer su reformasyny geçirmek üçin näçe wagt gerek bolar diye. Tez wagtda reforma etmesek toprak gutardy. O toprağımız näme diye bolmawsyndan üýtgedi diýär. Yok, yani näçe tez edip bilsen şonça da halkyň peýdasyna, ýurdun peýdasyna, döwletiň peýdasyna. Yani bu at yani gün koyup saat koyup neme deriyalakta bu proses o. Yine nemesini döretdik yani hazine yine birinci toprağı halka hususi yeçiliğe vermek için birinci hazine diýilen bir gurama gerekti. Yine devlet berýän däldir. Devletin o berme alma nemesi yoktur halktan. Hazinedir. O hazine berip bilýändir. O hazine da soň izni alıp bilen on bir berenden soň diňe berme funksiyasy bardyr. Ine şonam döretdik galana ansat dolar onuň.
O şey yankı bularım yankı 16 soğutuk verecek ya da tip halmada soru verdi. Demek yankı habina görümen yankı Türkmenistan reforma geçirip bolyan neldir? Mümkün neldir? Yok tiynaştık bir tapar. Bana bolmayanın da görközlüler, ödüleri yani praktikada o bir adamın nimeti bilen o kıdodun aratındaki söz bilen o giden reforma yatırdılar da. İğdinden de şunu yatıran adamlar var. Şunu koşan adamlar var. Cevapkarşılığını çeken okular. Ben neyime şikayetçi. Ben şol adamla birinciden iyi yüzüne çıkması. Onun son cevabını vermesi. Halkın garipliği, gedaylığı şu sebepli, şu adamların sebebinden. Yani şoňa karşı olan adamlar sebebinden. Başka adatda nel? Başka adatlara ne diyen? Şoň üçin yani şu günü nädik gelenigi öwrenip nemedip düşünmeseňiz size kömek edip bolanok. Cemaat siz şoňa düşünün. Size hiç kömek edip bolanok. Siz şoňa düşünmeseňiz. O yani mut biri berliye ya biri ediye diyen düşünceden biraz taşlaşın. Hiç kimin dünyada hiç kimin borcu ya belgisi yoktur. Sen men bilen ya da kemine bilen den bolyan bolsaň onda jogapkärçiligim den bolmalydyr. O etmeli adamdan den bolmalydyr. O men size burada edip vermek borcum yok. Tenki olmasa. Ya tenkim var. Onda men kim var tenki? Yala. De şu atlara biraz düşünün. O diyordun demokrasiya diýäňiz, deňlik diýäňiz, he? O üç adam işlemeli. O size burada atlar edip vermeli. Onuň siz bilen deň bolmaly. O näýle? Su etren bir küýdüğünün bir bolýar da. Diýbeki deňlik isleýän yok. Bu atları etmek istemeyen bolsaň, düşünmek istemeyen bolsaň. Özüňizi çağa ýatýaňyzda. Şonuň oňunda jogap berdiňde de düşünýäňiz. Siz olaň geleceğini garaldyňyz. Bar sen nadanmyşyň. O. Senin doğanım nadan olmak memestel hükman näle? Näme onu nadan edýän? Sen oň jogapkärçiligini çeken okdy. Yani adamlar neme öğretmenler de boşu şeyle. Hiç saatte cevap vermeyen, demetmeyen. Ağzıganla da ağzıganlıkla yürüyor. O sapara şu tayda yoş o kutaray bizim. Şu ne manam aydalı şu onlukları. Onlukların o nähil mühimligine. Yani qaytalap geçeli. Sapara. İldeşler biz näme etmeli, biz taýar diýip aýdýaňyz aýna şu onluklar o döredilmelidir hökmän suratda. O san onu geçmeli däldir. Ine bu düzgün o düzgün tertipdir. Onu geçmeli däldir. Ona hazır aýdyn demeden çıktı da efirden ýoksa gowy edip düşündirip bererdi. Bu onluklar gaty ulawa siyasi hereketi amalaşyrjaktır ileride. Ondan soňra tiz wagtda organizasiýa etmek üçin gaty peýdaly we kömekçi boljak yani ileride. Sebäbi bunuň hereket etmeli wagtam geljek de bu işin netijede bize şu wagt ähli pudaklary gurup döredip ondan soň ýurdun içine baran wagtymyz göne oturtmakçy ýerine yurdun içine varandan soň ay onu etsek mi bunu etsek mi diýip bir minut wagt ýitirmegiň tarapdar däl. Göne oturdup şo taýdan işläp başlar, o işläp başlan ýerinde de ýalňyş bir zatlar ýüze çyksa şo göne ýerinde dogrulanır gider ýöne. Şo zatlary etmek üçin amalaşyrmak üçin halkyň hereketi hökmandyr. Eger
halk hareket etmän yurt üýtgese ýene de halkyň bäkbidine bolman biler bu zat. Şonuň üçin o halk hareket gerek däl bolsa-da hökmän suratda hareket edäýmelidir. Onluklary şonuň üçin gaty möhümdir. Ondan soňra ýine Halmurada da aýdyp berýär diýýäli. Onluklar bundan soňky ýene täze o hökümet gurulur ýurdun içinde. O hökümet bilen bir iş amalaşdyrmak üçin şu onluklar hökmünde bir pikir alışverişini etmek, pikir paylaşmak, pikiriň üstünde o tartışmak, gürleşmek ýaly meselelerde gaty o peýdaly boljakdyr. Bundan soňky o türkmen jemgyýetiniň syýasy durmuşyna gatyly täsir etjekdir. O gepiň nemesi, gysgasy. Şonuň üçin onluklar hökmän suratda döredin, o birinji ýakyn o bile saçakda oturyan adamlarımız ile bile başlamalı. Ondan sonra inançayan adamlarımız ile başlamalı. Bu zat düýüple oturandan soň her maşgalada, her öýde. Ondan soň o maşgalalar arasy ýa-da dosýarlar bilen hem aňsatlyk bilen näme kontakta geçip şol meseleleri gürleşip näme aýdyňlaşdyryp bilersiňiz. Şoň ýaly bir nemesi bardyr bunyň. Şonuň üçin onluklar o gaty möhümdir. O bu tarihi nemesi vardır. Adamlar bu täze zat däldir. Türkmenin şuňa çenli yetmesinin düýünde şu prinsip vardır. Türkmen bir etker milletdir. O ýöne soň çölüň içinde galyp birat galtaman zat bolandyr ýöne basynylan tarih şuly etker dip bilýändir. Yani Türkmeni öde dün ýyllar köp nemesi vardır. Eskeri tarihi vardır. Ömrü urş bilen geçen. Selçuklular ayağının üstünde durmasında da şu yankı urş taktikalarına şu onluk nemesi vardır. Osmanlı'nkıda da bu tarihi nemedir? Bizim ata babalardan gelen değerli desurluğumuzdur. Bunu täze attırıyor demek ben. Yani yine täze Türkmenistan'nel Türkmençiliğim dikeltmelidir. Bolmasa soňky pellanamda geldik. Bu yitip gitme nemesinde dur şu an. O ýeke Türkmenistanyň içindäki Türkmenler daşyna hem şonu alaktır. O wan Türkmenlerine seret, İran Türkmenlerine seret. Bunun içinde iň neme gaýe bolan ýeri İrandyr. İrandaky Türkmenliň ýagdaýy hat kıydılar. O kıyın däl ýalaktır bolyn olaň öz düşünjesidir. Ýöne daşynyň görünüşi nemesi, o Türkmen nemesi lokan gaty ýıpranandyr. Şo zatlaryň dikeltmelidir. Täze Türkmenistan ýöne diňe bir ýa bu fatat çarşyrma däldir. Düýpül zatdyr. Ya onluk o ne şoň tarihi nemesdir. O tarihini öwrenseňiz şo taýlardan kän görürsiňiz. Selçuklular barada, Osman nemesi barada. Oraya kinolar döjülük nemesi bilen neme diýär-de. Ýöne tarih kitaplaryny okudyňda şo zatlaryň hemmesi bardy. Şoň ýaly o sorapdyr, onluklar ýurdun daşyndan içinde mi diýipdir. Ýurdun daşynda da bolar, içinde de bolar, ýurdun daşı we içi arasynda da bolar. Telefonda da edip bolýar. Esasy o taýdak zat o pikir alışverişini etmek. Hereket o gaty möhüm däldir. O şo hereket etmek üçin düşünje düşünjäni oturtsaň o hereket etmek gaty aňsatdyr. O şo hereket edilmeýänliginiň hem sebäbi şol düşünje dolu oturmayanlığı. Ýöne biz şol bir 5-6 o kişinin bir yerde oturup düşünjesini östüren yerlerini gördük de şondan. Soň bu zat ortaya çykýar. Kemine şu taýda bir bellek geçmeli zat barda. Ýine Türkmenistan'ın içinde şu an o adamdan hal ýagdaýy gaty erwet. O işleyen yani öndürücü nemelen ýagdaýy hatem erwet. Ola galmat diýsen boljak. Ýöne öň şolar soýup ip ýörün gatlak bardan milise diýdi, kıwba diýdi. Olar ýöne ağaç köpek ýalak diýär şu an. Şolun üstüne yani öndürýän, işleyen adam barda. Şolun üstüne şeyler hücum edýärler diýär. Şolardan gorunmak üçin şu onluklar gerekdir.
Bolmasa olur yung enli eden zatlarını taştan okur diye de. Onun yine de bir önemli zat şu rejimi ömrünü uzartmak için şu millete kömök eder yalak değerleyen yağdaya getirecek bolýandylar. Yani şunun oyunları şonu orku diye de. Şu millete hiç vakt kömök etmeli değerler, etten yanarsın. O ne bolýanyňyz şu matkara olursun yeni yalak demeni yörü diyedir de. Taşından ne şu jurnalist dağıt diyenler demesi şodur. Yani kömök edecek adamların üstüne, edip bilecek adamların üstüne. O her türlü hareketler diyenler. Son kömek edecek adamam ay bu halka kömek etmeli derlip çıkıp gitmeli de. Ne bu da bir oyunun nemesidir. Bu zatları ken öğrenip görün adamda. Bolya o sapara aydınım o sağ bollaşar diýene şu at aydın o çıkmaly bolupdyr. O ildeşler sağ olun o giyeceğiniz